Assalamu alaykum. Owadan Türkmenistan döwletimiziň bagtya raýatlary bizsiň her biriňize bir jan saglygy, başgaly awadançylygyny arzu edýäs. Ukuyumuzy, zehinimizi açyp ýaýyp giňden görkezmäge döredýän giň mümkinçilikler üçin eziz arkadaşymyza şähersiz sawalsyny aýdýas. Ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany bizde ködürleýäs. Bu gezek mehmanymyz meşhur bagşymyz Arslan Oral. Arslan hoş gördük. Sağ ol, rahat. Hormat etdiňiz, geldiňiz, çakylygymyzy kabul etdiňiz, köp sag bolsun aýdýas. Arslan, özüňiz barada giňişlerini tanıştyrmaňyzy size haýyş edýäs. Rahat, men 1986-njy ýylda Mar welaýatynyň Bayram aýtragyna dünýä inim. Şondan bäri Bir sunwata başlaýşyňyz, awasynwata başlamaňa ýardam eden sebäp bolan insanlar bardyr. Şolar dogrusyna nämeler aýdyp biljek? sunwata başlamam rahat. Ýaşlykdan ilki bilen gitara sadrolny bir çalmany arzu etdim, öwüt edýärdim. Şeýdana gitara Giňişlerini prosatdandyrsaňyz da. Ne bolup geçipdi? Sunwata başlaňyzda bir ýatdan çykmajak wakalar bolandyr. İnsanlar bardyr. Belki atlandyrasyňyz gelýändir. Ine asy şu gitara men sunwata gelmemiň asy sebäbi Arwal lisegem bolýar da. Arwal lisegem ýalňyşmaz. Kizicikdik. Sebäbi kakam işden gelýär, ejem aýtdy. Bar oğlum bir Arwal getir kakam çay içýär. Arwal bar. Onu girdim, padwala girdim bolýan. Çyrany ýaktym bolýan. Burada yaman üýtgeşigi ýalpyllatdy da. Ýa-ni elimdäki Arwal uýjak gawymy goýdum da, tutup çekdim o gitara da. Şeýle men şahana durup, tırrıng et sesi bir şowat bilen ýüregi siňdi da. Onu Arwal ýatdan çykdy, alyp gitarany daşyny alyp çykdym. Täden gitarany daşyny alyp ýene ondan Arwalymy alyp girdim. Şeýdana şondan soň awany gitarada owamyza ýazyr çar diýip bir ýerde aýdym aýdana bagşywady. Şoň ýanyna gitaramy alyp gidip gatna uradym. Şeýdi mana şu zatlar öwründim. Sunwata girişmäňe sebäp bolan zat Arwal şeýlemi. Ejen kakan hiç ýyl garşylyk görkezmedi. Ýok. Sunwata girişmäňe, sunwata saýlamaňa. Ýok. Garşylyk Ýok. Başgalar tarap. Başgalar tarapdan hiç garşylyk görkezmedi. Dogry. Dostluk diýen zada näme hil garaýanlar? Dostluk diýilen zada adamda ýaşy unan bolýar. Kynçylykly agyr unan bolýar rahat. Esasy ýaşy unan dost kan, ýöne esasy agyr unan dostun sana himayet, kömek hemme tarapdan ýa-ni gollap dursa, ana Pullu dost bilen akylly dostuň tapawdy näme hilsiz şu? Pullu dost bilen akylly dostuň ara tapawdy uly. Mesela akıllı dost ne mesajı fer. Akıllı dost akıllı bilen hereket edýär. Pullu dost bilen akıllı dostun ara tapadyr, ýerle görkezýär. Hiç pikirin bilmek isteýänler arsam, giňişleň şeýle bolýar, düşündirdim. Ne düşünýärin? Pullu dost akıllı olmasa pulun bolan näme edasy bar? Edasy ýok. Dogry. Haýsy aýdymçylar has özüňize, haýsy halifalar ýakyn bolýar? Men rahat hemme halifalarym, hemme aýdymçylarym diňleýän. Hemmesini hem diňleýän, hemmesine de hormat doýan. Indi gitara saguralyna sunwata ýani girişmäňe gitara saguralyny çalmagyň, şonu öwrenmegiň, şoň sesi maýil etdi diýen sebäbi şol bolup durdy. Şowatlar diýmek pälwan halym rahat sen diňlän bolmaly.
Hawa. Şeylemi? Hawa. İlki şonu dinledim. Özüňizem aýtdyňyz hemme halipalary, hemme bagşlary dinleýän idiňiz. Mümkin bolsa, awa dinleýijilerimiz de mine tomaşa edip oturýarlar şu wagt garaşýandylar. Awa meşhur bagşymyz Arslan Orazow diýdim bolin. Belki de siz tanımayan ammadır. İçinde şu an tomaşa edip oturan illeşlerimizin içinde, dostlarımızın, vatandaşlarımızın içinde tanımayan ammadır. Mümkin bolsa buraya kuyuňy görkezseň, Pelwan Halmuradowyň ýalňyşmasam döreden aftersk aýdym bolmar dostum hakda. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bermän haýyş edýäs. Baş üstüne. Dinleýijilerimizden elbetde degederler, lezzet alarlar, dinlerler. Ona näme mehriban dostlar, edi tomaşaçylar, Arslan Orazow, Ustad Zekin Aýdynçymyz, Pelwan Halmuradowyň elbetde döreden dostluk hakda bir owadan aýdymy ýerine ýetirýär, dinlen, dinjary. İçki tanacak ol terkeşen çağın Gatnaşıkçın dostluk doğandan eter Hiç dostu bilinme varlığın yoğun İlk için dost kalan aşlanan eter Hiç dostu bilinme varlığın yoğun İlk için dost kalan aşlanan yeter Çın dost şerit adavrayına aşına Çın dost hormat koyar gelir karşına Çın dost bağıt kuşu tecet başına Çın dost derdin aňar lukmanan yeter Dostlar ýaňşyň ýaýar, ýamanyň ýapar Dostlar ahyň aglap, toýda at şapar Dostlar derur diýsen, kuş düýdün tapar Çyn dost tenekerdir, dermanlan yeter Dostlar derur diýsen, kuş düýdün tapar Çyn dost tenekerdir, dermanlan yeter Dost bar aş başına fühvede çeper Dostlar doyan günü duzunu deper Başka dostlar görüp yeterer deper Ecil yerin güler düşmandan beter Dayansa güçalar Egin-eginnen halasa su içer gögün Adamlaryň dostlugy ýasa bogundan Şu dünýä bolmaly ýanan beter Aýdar inni ödüm şaýada Dostluk ey adam Ya bar mı kal şundan mukaddes adam Çın dost terör eyvallan yeter Ya bar mı kal şundan mukaddes adam Çın dost başın kanundan yeter
Arslan köp sağ bolsun aýdýas. Sesine de Sağ ol. saglyk dileýäs. Canım Sağ ol, sağ sağ ol. bolsun. Gogo dostum ýadyma çykdy şu an. Oğudan aýdym. Arslan Pälwan Halmuradowyň başga nähili aýdymlaryny ýerine ýetirip bermekçi. Şol ýerde rahat bir sensiz ýaşalmaýar, bolmaýar diýip bir aýdym hatda. Şonuň başardymdan ýerine ýetirip bereň. Söýüp aýdym. Söýüp aýdym ýa. Ýogsa da söýüp garaýşyň. Arslan Söýüp garaýşym. Naýsak. Her zada bolan söýüp adamda döräbilýär. Rahat. gelnejem bilen Gelnejen Belki Hudaýa durmuşda şükür bagtda durmuşda ýaşaýar. söýgü bilen ýa. Söýüp bilen, söýüp alym gelnejen. Söyle mi? Tawa. Hudaýa şükür. Awadançylyk bilen başgalaryny bar. Tawa. Onu näme bolmaýar aýdym bilen gepleşigimiz dowam edeli. Ýene gyzyk bir söhbetler öňden tek awaga sorawlarymyz bar. Ýeri gelende mehriban watandaşlar, edi dinleýijiler, ýene bir owadan aýdymy biz size ködürleýäs Arslan Oradow. Dinläň diýin canım. Bu gece senin elimde suratın, düşürmedim saatlardır ağladım derlere. Kanı bir umut vardı, bu şehir bize dardı, ağlanıp sağlama unuturduk zamanı. Kanı bir umut vardı, bu şehir dile dadı, ağlanıp sağıma unuturduk zamanı. Olmaya yedim, olmaya sensiz yaşanmaya, olmaya yedim, olmaya sensiz yaşanmaya. Kanı var, kıymıl yoktu, aşkımın sonu bitti. Yalanmadı yağlılar, hiçbir doğruluk yok mu? Bu yollara çıkıp da herkes adı paylaşıp da keşke tanışmadık, şeyle var anlaşıp da. Olmaya yedim, olmaya sensiz yaşanmaya, olmaya yedim, olmaya sensiz yaşanmaya. Olmaya
yaşanmayar, bolmayar, hevim bolmayar, sensiz yaşanmayar. Köp sağ bolsun aýdýar. Sağ ol. Sen intekän sağ bolsun aýdar. Tamam. Ama canın sağ bolsun. Arslan sunwatda awa bir ýeten üstünlükleň wadyr. Awa dinleýiji gadanmak eýän üstünlükden bir nişanla dinleýijilerge ama bolama toýda döken şeýle diýdarlaşýas. Ine aýtjak bolýanym nesibem ýa rahmetmi? Şulat rahat. İlki zahmet. Nesivanem men boşanam. Yani kan zahmet çekdim. Aýtma kan berýän kan prosent. Zahmet. Rahmet ekan. Rahmet, Şeýle. Dogry. Arslan döröjülüğünde başka näle bir ýatdan çykmajak awa bir aýdymlary öwrenýände ýatdan çykmajak pursatlar bolanlar, kynçylyklar bolanlar. Edil häzir kwaltat arkadamyzyň saýasynda ähli mümkinçilikler bar. Edil häzirki wagtda ýöne ön kwaltlarda aýdymlar öwrenmegiň bir kynçylyklar bolmaly, ýalňyşmasam belli bir derejede. O doğru aýdýan radyon kuwatlar bir şol Vesna mantfon wady. Awa. Biram soň Sharp tip mantfon çykdy. Onuň ýa-ni kaseti de bu wagtky ýaly flashka ýa neme derler kaseti platformalar ýok, internetler onu. Kaseteden ýa-ni ýadyma düşýär-de Bäşim İlmurat Halipa başymy keyjegim diýip aýdym aýtýar ol hem owadan aýdym. Hem gitara ýakyn, kakulunu ýaku, neme ýakyn gawat diýilýär onuň. Şonu men ana saradyp, saklap, saradyp, pauza ýene şuradan sarat ýançy bolmaly. Ýa-da saradyp basyp durup olam gaty geçýär, ýene ýa saradyp Şeýdwana şol aýdym ama şeýdi istýän gözüme gelýär. Şeýdi öwründen aýdym. Şeýdi öwründen keyjegim aýdym. Owadan aýdym. Bäşim İlmurat'yň ýerine ýetirmegine hasam bir ýüregi ýakyn aýdym. Kalbasyň ýan aýdym da. Sen ýerine ýetirmeginde de diňläliň onda mümkin bolsa aslana o dinleýijilerden şu wagt gyzyklanma bilen tomaşa edýändirler. Ýene şeýle owadan pursatda we aýratyn şu wagt bir sawolsyny aýdasyn belýär we dinleýijilerimize şeýle bir gowy pursatdary, owadan aýdymlary tomaşa etmäge, görmäge mümkinçilikler edýär. Diňe bir Marwel aýatymyzda däl esen Türkmenistan döwletimiziň ähli şäherinde de ulu awraýy eýe Next Pictures studio köp sawolsyny aýdýar, işiňizde elmide ama üstünlük arzu edýär. Toýdan ýa-ni aş getmesi zordan ýazyp bolýarlar. Doğru nädin? Şonu diýiklerimize her ýerde bir sawolsyny aýtyp durmadan. Janyny sawolsyn. Ýolbaşçylar bar, işgirler, işler, toparlar var. Köp sawolsyny aýdýarsyk. Onu näme? Mehriban dinleýijiler, Arslan Oradow. Awa keyjegim aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinläň diýin jalyň öz pikirleriňizi awa aşakda tesbirlän başlygyny Arslan Oradow dowam edýär. Gitme yarım gitme oylan ağlatma meni Özüme yalňyz goýma terk etme meni Ah sensin eýläýin men bu ýalançy dünýäni Meni bu hallarda ağlatma Geceler faralfa dans eder oýansak sana yetme Bu teşne yüreğim hiç savaşma Keyjegim menden uzaklara gitme Bak men keyjegim süýjüjem diýjegim Oh keyjegim menden uzaklara gitme Bak men keyjegim süýjüjem diýjegim Oh
sevgililerin yanım bolmayış yalı Cevri cepada onna söygün bolmacak yalı Ah nem için durmuş yolu kaygıdan dolu Mağazarin ovanı çalırma Geceler sarılsak dans eker uyansak fana yetmez Bu teşne yüreğim hiç savaşma Kecegin Menden ulaklara gitme Bakının feycegin Süncücem diyecegin Ah kecegin Menden ulaklara gitme Bakının feycegin Süncücem diyecegin Kecegin Menden ulaklara gitme Bakının feycegin Süncüzem diyecegin Ah kecegin Menden ulaklara gitme Bakının feycegin Süncüzem diyecegin Arslan can sağcı ol. Canın sağ olsun. Sağ ol rahat. Aydımam yerine düştü. O kofeli yerine düştü şu an. İhlas marketten bir de soğuk değil la şun yalı. Yeni bir sahanlı. Yal git yastıydım okuyup öpleşinin. Marşakar Korkutata köşesinde yerleşedi. İhlas markette açıldı öde önüne. Türkmen önüne. Deneştik bolya arkayın dünya vadarına da çıkart bolya. Köp sağ olsun ediyaz İhlas marketin yollaşçılarına. Ava işgärlerine toparlanma canım sağ olsun. Arslan sunwat özünde ava diysen kän ulwan biriktir ya. Sunwat. Ina aydaly video operatorlar var. Fotograflar var, suratçılar var, sadanlar var. Ava heykeltaraşlar var, suratkeşler var. Ses kevşirleyici yigitler var. Ava. Ählisi umuman bir son yok. Ähli hareket ediyen ulgum elbette bir yan sunwata bağlanýan. İnşallah sanna aýtjak bolýanym kino sunwaty. Kino sunwaty. Umuman kitap okuyan ya kino görýän. Ben köplünce kino görýän. Kino görýän. Kitabı öne kinodan azrak. Düşündüm. Türkmen kino filmlerinden has özüňize ýakyn görýäňiz. Haýsylar? Mehrem Çınar. Murad Orasyň rejissörlüği kino. Keçbelek. Şolar ýaly bir oýlanýarjy. Indi aýtjak bolýan zadym Arslan şu kino film sunwatyny arzamagy bilen aýtjak bolýan zadym öz dörejlüğümizde şu kino filmlerde ýerine ýetirilýän awtorska aýdymlar bolýar. Olay ýani ýürek berýär ol aýdymlar has täsirli bolýar. Has täsirli bir eser bolýar da. Mehrem Çınar kinony gördüňiz. Gördüňiz şeýlemi? Garagöz diýip bir Suhan Orazberdi, Ustad Halifamız var. Ýöne umuman şu Suhan Orazberdi öýkünip şoň aýdymlaryny ýerine ýetirýän ýaş aýdymçylar az. Bir näçe gepleşiginem ýazdyk ka, bir näçe toy bayramlarda da gabak gelýäs aýdymçylarymyz bilen hem ýöne edil Suhan Orazberdi bilemo tonuny beýikmi ýa aýdylşy, äheňleri, teknikalary kynmy ben onu şosun bilemok. Ýöne näme üçin men kän bir gawat diýelim. Suhan Orazberdi aýdymlaryny
aýdyp gören ýaş aýdymçylarymyza gabak gelenler. Sebebi rahatdan halipaň tonu beýik. Etmeli ýanky bokurdokda o gaýnatmaly ýerlerem çylşyrmy. Ha o. Bunu Ben şu kino filminde Gara Gözip bir oğudun aydımını yerine getiripdi. Suat Halifamız Suhan Oral verdi. Başararsın mı? Başardığından rahat aytıp berýär. Başardın. Ýöne halipaň edil özi bolma mümkün näl. Ýöne başardığından yerine getirip berýär. Başardığınızdan yerine getirip vermekçi. Ha. Yaydan anmak? Ýok, ýaýdan. Onu näme diňlän diň jalyň şeýler oğudun aydım, ýüregi kalba siňýän bir ajaýyp aydymy biz size ködürleýäs Arslan Oralsyň yerine getirmeginde Suat Halifamyz Suhan Oral berdiýiň yerine getiren bir ajaýyp aydymyny dinlemään çağırýas mehman tanışlar. Seni söylerim, ovadan dil verir. Güzel sinelemin gülbün şofunna. Ülsem de men senin yüzörüp bilmen. Nun yılla doymor mahmala sesinden. Yalvarsan bu dünya yağdır garavul. Var bilsen şu dünya sağır garavul. Allah yar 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 senin eşitisem ağır garavul. İskaplar doymaya bewlinsin. Yetebilmen yarım ağırdır halim. Gamynar bugünüm geçtir akvalım. Maksadım maradım berse Hudaý. Yerer muňaşyka yalvarmasyndan. Sana ýakyn ýolum daş bollelem. Rakyplaryň köňli hoş bollelem. Allah yar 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 yüreğim ot gülüm yaş bollelem. Temizsin görüklüsün susana sıyla. Sana yakın yolum daş bollelem. Rakiplerin köngli hoş bollelem. Allah yar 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 yar
Görüklesin susana Seni söydüm, söyüp bir gez beýgeldim. Seni söydüm, has giýiňede bu dünyam. Öz ýeňles kılıgyma gazaply boldum, öz durmuş ornumy indi düşünýän. Adamlara has ynamlyk aradım, yeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kıyın pursadym medet berdi kalbyma, jadyly dä senim insan gözlerim. Kim men? Jogap tapman şu günler için seni söyüp kimdigimi bildim men. Yeňil goptum başyňdaky öýmedek, diýdim ejiz bu dünýede söýmedik. Sen söyüp göz yetirdim bir zada, kıyınçılık yok, ejizlik bar dünyada. Her kim bu dünyada öz bagtyn tapýar. Bagt güllap gelinmi duymadyňmy sen? Kalbymda harasat gay tupan gopýar. Jigerim dilengi duymadyňmy sen? Her kim bu dünyada öz bagtyn tapýar. Bak güllap gelinmi duymadyňmy sen? Kalbymda harasat gay tupan gopýar. Jigerim dilengi duymadyňmy sen? Yürek işegünün arzulap seni. Belki oylanmagyň balanlar içini. Lelem ondan duyat gözüme meni. Ya ağlap gülünmü duymadyňmy sen? Gursağa sığmaya mevjalanışkın. Çekmedik bilir mi derdini aşkın? Gel ava dile bu köngül köşkün. Dermanın bolanyňy duymadyňmy sen? Gursağa sığmaya mevjalanışkın. Çekmedik bilir mi derdini aşkın? Gel ava dile bu köngül köşkün. Dermanın bolanyňy duymadyňmy sen? Yürek işegünün arzulap seni. Belki oylanmagyň balanlar içini. Lelem ondan duyat gözüme meni. Ya ağlap gülenmi duymadyňmy sen? Yaşkanok inni gözüm izmene. Höwüsim yok sensiz yeke gimene. Gurbatum yok aşkım mana yümene. Ummana galanmy duymadyňmy sen? Yaşkanok inni gözüm izmene. Höwüsim yok sensiz yeke gimene. Gurbatum yok
aşkımana yümene ummana galan mı duymadın mı sen yürek gece günlüğü arulap seni belki oylanmamın balanlar seni lelem ondan ziyad gözümü beni ya ağlap gülün mü duymadın mı sen yürek gece günlüğü arzular seni belki oylanmamın balanlar seni lelem ondan ziyad gözümü beni ya ağlap gülün mü duymadın mı sen duymadın mı sen Köp sağ olsun Aydiyaz. Arslan, canın sağ olsun. Awa şu tomaş edýän esasy aýratynam ýaş nesille özdeň duşlanmaz. Awa söýge has bir şu ýüregi berýän juwanlar aýratyn bize tomaş edýärler. Söýge aýdymyn diýseň bir ýerine düşdi. Duymadyň sen. Odan aýdym boldy. Awa aslında aýdyma ýürek berilse ýürege barýar. Şeýle bolýar, uzak ýaşaýar. Canın sağ olsun. Indi bu aydımların ne? Arslan näme de olsa yeňilrek aydımlar. Agyr aydımlardan bir nähil aydımlary ýerine ýetirýäňiz. Agyr aydymlardan rahat tügeleme halk köpçüliginde de toýlarda her adam bir näme agyr aydymlardan haýyş edýänler bolýar. Belki barlap görýärler. Ha, ona men hakyky olan bolýar. Ha. Olam kesbelek aydyma var. Ýa-da magapdyňmy kino filmler kan görýänler. Ha. Hem bir hil şol sesime Doğrudan hem kesbelek aydym, agyr aydym hatapdan ýa. Ama ýerine ýetirmesem bir kynrak kadýar kesbelek aydym. Ama kesbelek aydym. Ödüm bir aydymyň özi giden bir akwal gurrun berýär diýsem ýalňyşmy? Kesbelek aydym. Mümkin orada başardyňyzdan ýerine ýetirip berjekmi? Aslında kesbelek aydym. Doğru. Onu dinleyen nähwanda ondan. Awa edil kesbelek aydymyny men özüm dinlämde şu kino filmi tomaş eden ýaly. Elbetde şu kino filmi başdan aýak gören ýaly, duygulanýan. Awa sizem şeýledir diýip pikir edýän Arslan Oral ýerine ýetirýär kesbelek aydymy. Dinlän, diýin jalyn, lezzet alyn. Keç telenin işine Keç mananzam keç alına baş oydu baş oydu maral ki
başına kesip kesip yaralarıma dul koydu, dul koydu, hak hak dul koydu. Göğe artık irdi kürden melekten, melekten ay, melekten. Şol melek onun yetti pelekten, pelekten. Hak hak pelekten. Senin dişik dişik bollu elekten, elekten. Gam vermene, can çekmene, yüvoydu, yüvoydu, hak hak yüvoydu. Karar ettik bile varsak ikimiz, ikimiz, ikimiz. Derya kıratına battı yükümüz, yükümüz. Hak hak yükümüz. Jevru mereyledi felek yükümüz, yükümüz. Min ölür sen bularda galimni, galimni, hak hak galimni. Maralay. Arslan, ağraydım. Awa diýsen ağraydım. Ýöne edil şu wasiyetine adam gyzyşdym kadiýa. Ýene bir ağraydymlaň ýerine ýetirip berseňiz mümkin bolsa. Haýsaýdym men. Bir hemme halypany diňleýän idiňiz ha. Awa atel garýar diýiň aýdymlaryna sesiňiz näýe gabat gelýärmi? Ine rahat edil özümdi. Öykünmök häsiýetim ýok ýöne. Yani kaysmali köpçülükde diýerler de hani başym Öykünsersen kem görenoklar. Ýöne aw öz aýdyşyňyza marasynda şeyler. Biz garşy edýär mümkin bolsa, siz hem garşy bolmasaňyz ýerine ýetirip berseňiz haýsaýdym men. Halypamy atayerli gala diýip aýdan aýdymdan äle moşor diýen aýdym. Çalandan diýdim ýa, hakykatdan hem şol aýdym aýtjakdym men. Rahat biz ýaşykdan aşatda aýdym. Onuň bize häzir edil özümdi. Plan aýdym ýa
Yeňilaydım, agyraýdym deme däle. Köp berde o gün mikrofon alıp başlaýarym berende. Onda ýere gelende, sesiňizden şu adga dıştym kadýan. Älim şoraýdymdan bir ýerine ýetirip berseňiz mümkin bolsa. Dinläň jalyň mehriban da onda. Ähli zat siz üçin elbetde gymmatly wagtyňyzy ýitirýäňiz, bizim ukuyup gepleşigimizde tomaşa edýäňiz ýene bir sanna, biz size sag bolsun aýdýas, janyňyz sag bolsun, nirde bolsaňyz, işiňiz elmedama rowat bolsun, maşgalaňyz awadan bolsun, işte durmuşda elmedama biz size üstünü gardy edýäs. Bizi gollaýanyňyz üçin biz şeýle bir ruhlanýas, işimizden lezzet alýas, janyňyz sag bolsun, Arslan Oradow. Yerine ýetirmeginde owadan bir ategelli garýady, Ustad Halipan, Türkmen sumotunyň mideme sütünü hasaplanýan ategelli garýady, yerine ýetiren bir owadan aýdymyny Arslan Oradow. Elbetde häzir size yerine ýetirip berýär, dinläň jalyň ruhlanyň başlygyny. Yine gökten elem uçurdu ulli Dağılaşıp dağları geçti üstünde Yine başım aşağı eğildi Çakabimen yatlamalan aklımdan Bir yaşıl, bir far, bir an Elim koşur yaşlarımın yoluydu Görüpdün sen benim monlayıp içe Şol dilverin toylamat yalıydin, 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 yalıydin Geçip var ya aylar yıllar kışlalar Yine bakıp sepeleyer şavata Kaysı yana alıp gitti akbular Arasından şol dilverin nağatan Bir yaşıl, bir par, bir an Elim koşur yaşlarımın yolu Görüpdün sen benim bundan geçen Şol dilverin toylamat yalıydin, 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 yalıydin Arslan täsirli boldy, öz borçlama aýtdyňyz, halifada ýükündiňiz, janyňyz sag bolsun. Halifalara elmedama tagzim, halifalara ulu hormat wa hormatyň özi eýýän, sunwatda
özüňe de hormat goýdurmak üçin elbetde hormaty özüň goýmak başarmadylar. Edir häzir kwalşylardan kimler dinleýäňiz? Menne gepleşigimin rahat başyna da aýdypdym. Plan var diýip, ýa-ni dinlemän geçemek şol hemme başyna dinleýän. Has sesi ýakymly, owazy ýakymly Hacı Yaz Mahmedov. Hacı Yaz Mahmedow'un toylarda da bile bolýar. Man köp pawatur malipalar bilen bile toy soğumak mesele edýär. Toyda, toy bayramlarda da gawatlaşdylar. Ha, gawatlaşýar. Hacı Yaz Mahmedov bilen. Ha. Dogry. Ýöne ünserýän gepleşigimiň başyndan bäri öňün toylarda, bayramlarda, döwlet şaharlaryna da gawat gelemizde. Hacı Yaz Mahmedowyň aýdymlaryny ýerine ýetirýän we sesiňiz hasam şoňa bir hil ýakyn gelýäni, näme ýa Hacı Yaz Mahmedowyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny bizde şo duýguny döretdi. Sen aýtma. Olin sizden has kaysy bağışlan aýdymlar haýyş edýärler toy bayramlarynda. Aýratyn siz gap toylarda has köp çykyş edýäňizde. Şoýan kaýtşmaýar rahatana toylara baramyz da, onu şunu ýaly. Ýa-ni Halk köpçülügde halk köpçülügini haýyş edýärler, istek bildirýärler. Azjanyň ana ýa-ni ejaway diýip aýdymma. Algyny jogap. Ana şonu köp haýyş edýärler. Dogry. Aýtmasy ýeňil aýdymmy ýa agyr aýdymmy? Ýok. Siz üçin Agyr aýdym. agyr aýdym. Dogry. Onda näme ýa-da bolmasaňyz dinleýijilerime ýene bir şol owadan aýdymy ýerine ýetiripme garşy bolmasaňyz biz sizden haýyş edýäs. Bolýar. Şol aýdymy. Başardymdan ýerine ýetip bereň. Onda dinleýän diýin jaly nähwan bolýar. Arslan Oralow siz üçin başlaýar. Algın ece vaycan yazılan hatım Günahıdım dödürlelen görmegün atım Görülenler ticene ovamın şeti Ece vayadıma dostlar düştü yağlayan Görülenler ticene ovamın şeti Ece vayadıma dostlar düştü yağlayan
Ece vayadıma dostlar dişle ağlayan. Başka dostlarım men yarım yoktur. Ece vay canana burada gerektir. Maksat can yadıma dostlarım düştü ağlayan. Ece vay canana düştü ağlayan. Ece vayadıma dostlarım düştü ağlayan. Ece vayadıma dostlarım düştü ağlayan. Düştü ağlayan. Tuğulama oğudan aydım. Ayratinden şu an canlı sesle dinlemek kazan bir tesirli olursan sağ olsun aycağız yine vuruyorlar. Canlı sağ olsun. Halk aydımlar ne ekiydi? Halk aydımları hemmesi yeniyalım aydiyan. Yine İstemik yolundan, saat yolundan, Ha. çoktan yolundan. ne saat özüme yakın öğren bir Türkmen halk aydım oğudan gelinip bir aydım mı? Oğudan yolundan. Ha. Baltiyar Rozi Ustan aşkında var, meşhur aşkında var. Baltiyar Rozi yerine getirdim kadiyan şolaydım. Ha. Men şoň yerine getirmem dinlänim ýadyma düşýärde. Bir agraýdym bolmaly, halk aýdymlarymyň bir oğudanlarynyň biri bolmaly, oğudan gelmäýdim, ýalňyşmasam. Şeýlemi? Doğru yanlış ama. Doğru. Yine sağdanlarly edýän ýigitlerimiz bar. Klarnet Sabiralyň ustady. Kuwatçan dostumyz sağ bolsun aýdýas. Begenç Paşşy Klaus Sabiralyň ustady, Aýratin halk aýdymlary hasam bir çalmakda ustadmy kadýan Begenç. Begençden köp sağ bolsun aýdýas. Janyňyz sağ bolsun. Aýratinam ustad ses kevşirleji dostumyz bar. Ýakyn ara aşykda bolýas. Jimbey Aýratin sağ bolsun aýdýas. Jimbey diýsen tanýarlar da ol oğlum. Serdar diýsen kim diýip soraýarlar. Serdara da köp sağ bolsun aýdýas. Studiýanyň oğlanlary bar. Aýda 30 bolsa 30 ýaşyň toýal bilýän oğlanlary bar. Bolama 37 ün näme ýara? şeyler mümkin şundan bile ýetýärsiz toý. Ha, o şundan oğlanlar. Näme oğlanlaryň işi? Tuğulama hem yazgılarını görýän. O ýygy der görýän, seredýän. Tuğulama ýokda maladiýs. Next picture. Mene bäs koýan. Nik şekil. Ýigitler ýene orýala sağ bolsun aýdýar. Bir agyr hyzmat ýerine ýetirýäňiz şeýle de bar protokol ýadygarlyk ýa-da geçirýäňiz uliş taryhy iş, köp sağ bolsun aýdýar oğlanlar. Aýratin şu gelek atdan rasmy belli. Ataşana rahadan ay. Hem suratçı hem viza operatorymyz Alpber Şatçan dostumyz ýere Aýratin köp sağ bolsun aýdýar. Janyň sağ bolsun. Onda näme arslan oğudam ýerin halk aýdym bilen gitleşigimiz dowam edýär mümkin bolsa. Başsyna. Eger dar bolmasaňyz ýa-da dällämi? Yo. Halk adam sey parşadan ýa-da bolmaýar.
hormat toýas, janyň sag bolsun. Onda näme nähwan doganlar Türkmen halk aýdymy owadan gelin. Ýa-da bir owadan aýdym, täsirli aýdym, halk aýdymy elbetde ýüreklere siňýan aýdym. O kalplar heýjany getirýän aýdym. Türkmen halk aýdymy owadan gelin aýdym bilen gepleşigimdi. Arslan Oraz. Dowam etsen başlaýan. Tamam. Görmedim senin deyin yar yar ey Ovadan geline cennet gülünden bolmadın kimin yar yar ey gülmedin gelin Gözüm canalar kara ölürüm gel geley Ay gözüm canalar kara ölürüm gel geley Ölünem direller ho leylim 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 ey Şirine söylerim şirine söylerim Aklarım güler yüzlerim vah vah ey canım Süyücüdür levlerim oh leylim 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 Habibedir gelin Habibedir gelin Ovadan gelin hey hey şerbet bilen lokman Gönlüm rahat vermedi yar yar ey Gidip gitmen elav Ay kulak kurup çın asını tutman alay Zülfün baştan ayağına Tor edin geline Ay
nefes aydar aşnalığım yad olmaz. Vak ay nefes aydar aşnalığım yad olmaz. Bir görmezem her yıl leylim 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 leylim. Gönlüme şahad olmaz. Gönlüm şahad olmaz. Yerimde sendey perivan olmaz, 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 vah vah hey. Meğer yere inin leylim, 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 leylim. Havadan gelin, asmandan gelin. Ovadan gelin hay hay hay. Yerinde sendey peridan dolmaz, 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 dolmaz. Vah vah hey canlarıma. Meğer yere inin leylim, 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 leylim. Ovadan gelin, asmandan gelin. Hay hay hay. Tuğalaman Arslancan edil gepleşimizin başında aytıptın da bunun yal bir içkiyin oturup interveşende ikimiz sohbet etmedik. Ayrıca şeyler ün serip can sesi bir dur kellede şular yal bir aydımlangan dinlemedim. İsen sunuğutumuza berekella diyesim öyle ya. Canın sağ olsun. İsen gepleşiğin başında aytışını diyali hakikattan hem Türkmen aydımçıları dinleyer ekeniğiniz, olara hormat doyar ekeniğiniz aydımlarınam öz oluşu bir oğudan kengde de diysek yanlışmayas bir oğudan yerine getiriyor ekeniğiniz. Canınız sağ olsun, sesinize sağlık dileyaz. Şimdi sizi gollayan dostlarımız var, tomuşatçılar var, müştoktan var. Bir sağ olsunun vardır, gollayan şu minnettarlığınız vardır. Mümkün oldu başlayalım. İlk bilene men şey dip gollap, dinlep hormat doyup çağırıp dinleyenlerine köp Tanrı arkasına aydasın böyle. Canlar sağ olsun. Başkalarına ağzı verirlik yurdumuz parahat dolsun. Elmi damana toyda didalaşmak yeseresin rahat. Elbette. Narslan gepleşimizin başına da ayttın. Gene aydasın meliya. Şu mümkünçülükleri bize dine edil arkadamız öğretip veriyor. Arkadamızın canı sağ olsun, belent başı aman olsun. İl yurt behvitli, devlet ehmiyetli elbette. Her var ulgamın ömürtlerine, beyik sepkitlere yetmevine itergi veriyen arkadamıza çerçi sağ olsun aydiyan. Arkadamızın canı sağ olsun, belent başı aman olsun. Mehman doğanlar bizden daşlaşman, bizi gollamamız sizden hayiş ediyor. Elbette okuyup gepleşiği. Bu gepleşiğin asıl maksadı her var elbette öz okuyunu istenlik bir hünerde başarıp bilen iyileşlerimiz bizim gepleşiğimizde elbette katlaşıp bilen. Biz siz çağırıyaz, elbette biz bile havarlaşın. Şu yerde Instagram sayfamız belirler. Havarlaşın elbette öz okuyumuzu, zekinizi açıp bir görkümeye mümkünçülük var elbette. Arkadamızın sayesinde bize ehli mümkünçülükler var. Havarlaşın mehvanda onlar, biz gorlan, bizden daşlaşman, biz sizden hayiş edeceğiz. Şeyle de sağ olsun ayacağız, edil her kıvalıkta da bize tomuş edeceğiniz. Altından elbette gımmatlı vaktinizi yitiriyeniz, bir yana koyuyanız da bize tomuş edeceğiniz, biz size şerhsiz sağ olsun ayacağız mehvan vatandaşlar. Canınız sağ olsun. Okuyup gepleşeğinin inlik sağında biz siz bilen didarlaşır. İnşallah uzaklaşmaz, desip olsa. Görüşeceğiz, hoş, sağ olun. Ay maksatlı köngül şere bir
gille Mücügenlerin hansarı deyip onu karşı kemal gille Hain hainle Hain hainle Öldürse şudur pirman onu karşı kemal gille Hain hainle Hain hainle Ay yanlarında katıysan